Hökümet agalarının Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Eran Islam Respublikasynyň, Gazagystanyň, Russiýa Federasiýasynyň ýöpek ýolunyň Hadary Volga geçergesi transmilli hüdurnama toplumynyň işlepornyň wekilleriniň we milli utgaşdyrjylygyň şerekemi UNESCO-nyň Merkezi Aziýany urunmakança halkary institutynyň ýadygarlyklary we gözel ýerleri gorumakança halkara geňeşiniň Ýaponiýanyň Tokyo Universitetining Beýik Britaniýanyň London Universitet Kollejining wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen duşuk taryhyň dowamyna ýoly goýulan halkara gatnaşyklarynyň häzirki döwürdäki ähmiýetine bagşlany. Halkara çäreňe ýapyş dowlatyna çykşandary Beýik Ýüpek ýolunyň taryhyň dowamynda günnäwür bilen günbatary baglanşdyran hemde Türkmenistanyň çäginden geçene deňi taýy bolmadyk iklimary geçirgeniň häzirki zamanyň ruhuny gyzap derejede dikeldilmeginiň ähmiýetine üns berdiler. Gadymy çeşmelerde we buğur boýunça iş alyp barýan alimlaryň taryhçylaryň ilmi işlerini gadymy Beýik Ýüpek ýolunyň döwürleri hemde nesilleri baglanşdyran tasdiqlanýar. Taryhy ähmiýeti bolan geçirgeniň urna ýerleşen ýurtlaryň aýratynam Türkmenistanyň şäherlerine saklanyp galan taryhy we medeni ýadygarlyklary türkmen we daşary ýurt barlykçylary tarapyndan toplanan baý arheologik tapynlary bu urun tutuş dünýä üçin ähmiýetli bolan ona şaýatlygy. Şerekeme çykyşlarda bu aradaky maglumatlaryň gahrman akadamydan zehininden dören Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly düýpli ilmi eserini öz beýanyna tapdy. Şerekeme alim arkadamydan Hakyda Gökora atly täze kitabyna Beýik Ýüpek ýoly we oňa ähmiýeti barada gyzykly maglumatlaryň bardygyny bellemek gerek. Şerekeme geçirilen duşuň dowamyna gahrman arkadamydan täze kitabyna Beýik Ýüpek ýolunyň halklaryň arasyndaky netijeli gatnaşyklary ösdürmekde möhüm orny eýleýän barada aýdylýar. Duşu gatnaşyjylar şäherine ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçüne edilenligi üçin hormatly prezident we hemde gahrmanlar kydamyda hoşallyk söýlerini beýan etdiler. Hemde bu urda ýoly goýulan gatnaşyklaryň mundan belegem netijeli häsiýete eýe bolmagy urunly ähli tagalalaryny gaýgyrmajykdyklaryna inandirdiler.